Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Merkezi Aziya Xitoy formatında geçirilen ikinci sammitde gatnaşmak için Qazaqstan Respublikasyny amala aşyran iş saparynyň çäginde Xitoy Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping bilen iki taraplaryň duşuk geçirdi. Duşukda Türkmenistanyň prezidenti hem de Xitoy Halk Respublikasynyň başlygy iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýydyr geljek mümkinçilikleri, özara gyzyklandyrma bildirýän sewit we halkara gün tertibiň möhüm meseleleri babatda garaýşlaryny beýan etdiler. Şundan geçen döwrüň dowamynda bilelikdäki tagalarlar netijesinde siyasi, sowda, ykdysady, meden insanperwer ulgamlarda iki taraplaryň gatnaşyklary strategik hyzmatdaşlyk derejesine ýetirilenligi belenildi. Ýurtlarymyzyň arasynda hyzmatdaşlygyň pugta şertnama hukuk bünyady döredildi. Ol durly ugrulary gurşap alýar. Bu bolsa hyzmatdaşlygyň däp bolýan şeýle hem täze ugrularyna bilelikde işlemek üçin ägir giňişligiň bardygyny görkezýär. Bularyň äklisi iki döwletde dünýäde özara üstünlik hereket etmäge şert döredýär we Birleşen Milletler Guramasyna beýleki bir näçe halkara düzümlerde gatnaşyklar işçiň dowam etdirmäge mümkinçilik berýär. Pursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimiz Xitoy Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'i öz üçin üstlenlik amatly wagtda ýurdumyza resmi sapar bilen gezmäge çağırdy. Dostlukly döwletiň lideri hem öz gezeginde arkadagy gahrman serdarymyzy Xitoyda geçiriljek halkara çärelere gatnaşmaga çağırdy. Duşuň ahyrynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Xitoy Halk Respublikasynyň hökümetiniň arasynda tehnik ykdysady hyzmatdaşlyk hakyny alalyşy gol çeklenligi ma'lum edildi.